Salam, illeşler hemmelere, gowy ýagdaýlaryňyz. Bugün siz bilen näme üçin Guruji Mejlisiň adyny tutup bilmeýärler? Ýa-da Milli Halat Etiş Komitetiniň ýa-da Täze Türkmenistanyň adyny tutup bilmeýärler diýen bir mowzuk bilen çykyş etmekçi. Bular kimler, ýani kimler bunu Guruji Mejlisiň adyny tutup bilmeýärler? Tutup bilmeýärler diýenlerimiz şu günler ekranlarda görýänsiňiz, birleşeliň diýip aýak tepip duran, özlerini opozisiýa diýip atlandyrýan türkmen watandaşlar bar. Indi biz 30 ýylyň, geçen 30-34 ýylyň dowamında bir oýnalyp gelýän ýa-ni KGB'niň oýnak gelýän bir oýunyny düşündük, akyl ýetirdik. Türkmen halky bolup, bu nähilleki oýun? Bu oýun birleşeliň diýip, ýa-ni birleşen bir akyly, birleşen bir guramany daga diýen bir oýun. Birleşeliň diýerler, birleşselerem, daga diýerler, birleşmeselerim. Birleşen oklar diýip halkyň ünsüni başga tarafa sowýarlarda bu KGB'niň döwründen bäri edilip gelinýän ýeketäk ellerindäki bir malzeme diýeli, başga bir malzemeleri de ýok. Indi buňa size bir video görkezmegimden öňürtül ki bir zady ýatladyp geçirmekçi size. İlleşlerimize de hem de bu adamlara da bir zady ýatlatmakçy. Guruji Mejlisiň gapysy elmydama açykdyr. O ýerde pikir aýtmak, teklip aýtmak, düşünjäni aýtmak, söz almak hemme kişiniň hakydyr ýöne. Guruji Mejlisiň bir şerti bardyr. Guruji Mejlis samimiýetsiz bolan adamlary kabul edýän däldir. Şu gün bir adam, ýerden turanly bir adam, gün örtan başga bir adam, agşamary ýene bir adam bolup durany kabul edýänlerdir. Yani samimiyet bolmadan bir dogry, hakyky insan, hakyky ödün bolmadan Guruji Mejlise gelip pikirini aýdanyň bilenem. Guruji Mejlis seni derrew tanar, kimdiňi biler. Yani ödüňi tanadarsın. Indi size bu taýda bir video görkezmekçi YouTube'dan aldım men muny. Görseňiz özüňizden bilersiňiz. Şu ýere getireýin men. Ýanky Ak Gelsapar diýer, Ak Gelsapar bilen Murat Gurbanow. Bu günlere ekranlarda Murat Gurbanow görýänsiňiz, şu günem ýene bir Talip diýen bir ýyldaşymyz bilen çykdy. Gurrun edýärde birleşeliň diýip. Ýöne biz hiç kim bilen Milli Halat Etiş Komitetiniň hem Guruji Mejlisiň hiç kimi bilen dawasy alyp bilmeýän, çödüşip bilmeýän bir meselemiz ýok. Hiç birisiniň hem adyny tutmaýarys, şahsiýetini de degmeýäris. Biz öz işlerimiz bilen bolýarys ýöne haçanda bize garşy töhmet atanlary biz faktlary bilen öz ağızlarından aýdan sözleri bilen bilelikde jogabyny berýäris. Guruji Mejlis bundan hem çekinip duranok. Sizem töhmet atmaňyzy, myjabat atmaňyzy, Guruji Mejlisi, Milli Halat Etiş Komitetini kirletmäňizi dowam edin ýöne. Niraçenli gider onu görür. Indi Murat Gurbanow birleşeliň diýärdi. Ýöne bu ýerdäki aýdýan, gürleýän Murat Gurbanow bilen şu günkü Talip ýyldaşymyzyň kanalynda gürleýän Murat Gurbanow başga, ýani biz her gün bir Murat Gurbanow görýäris. Her gün her dürli Murat Gurbanow görýäris. Bugün Ak Gelsaparyň ýanynda. Olaryň çykyşlaryny görersiňiz, men ýöne şu ýerden geýskaçyk bir ýerini aldymda. O taýdan bir adyny dinläliň ýyldaşlar. Şu adamlar bilen birleşilýärmi?
Protestler edip daha dedim, halka aldım, halka ideyalar verip oraya görüşleri okuramın istenem yok. Bunu dine Türk medbası almak ve bayraklara el getirmek orada. Şol için bolup geçen dağıtlar din Rusya'da der, bizde de şol attırma. Demek onu bir şu Türkmen oğurlanmadı. Gellik hariyle fi, sapar ıklim fi, harma söyünü fi, beyleki işler yani önkü korrupsiyon yerler bollayan yaş iyileşlemede göğöle, inte kimin kimliğini bilmeyen adamlara ne Göwele diýär. Bize yani şahsen men ödüme de göwele diýär. Akbel sapar. Senin her tüýüňe bir adam satandygyny suwut etdik biz ýöre ekrana çykaryp. Murat Gurbanow bir ýerde oturup Akbel sapar golunda otýar. Hani dowamyny dinläliň. aydık biler şutaydı. Benim fikrimçe oğlanlar yıllar şulon ardında aşağı tıklayanına inanıp şulara goloylaşman. Türkmenin bir aydan bir katı bir dağına sözü vardır. Siz şuların oğudunu kuonup ödümü pervana yağlı şu oğuda urman. Eğer de siz şulara hılmat etseniz, sizi iruvis şular hükman yüzü var eder. İn oğularına sizi rejime tavsirer. Önkü taraftarları yetişleri yağlı. Sebäbi bular hapa gatnaşy alyp barýarlar hökümet bilen. Ondan bilim turugyna ýygnanan ýaş oglanlarga ýyllaram ýerüwit şu hapa gatnaşygyň gurbany bolýar. Şol üçin inni sözümizi jemläp aýtsak, Murat, onu diýmek şu gepleşigimizden çykaryp boljak netije men fikrimçe şeýle. Bir şu Navalnyň FBK yani Fond Борьбы с коррупцией diýär, против коррупции. Şu korrupsiýa karşı görüş fondunyň ýoldaşyna diýmek, şu arasda adamlar tarapynda durýar. FBK hem şol ortaýetde hakyky arasda demokratik rejim kurmaga kurmak üçin görüşýän adamlara bir duýgudaşlygymyzy bildirýär diýip jemledek boljakda. Ama biz hakiki demokratiya opozisiyası, yani adam gımmatlıkları, kanunun pozmat koyulmalı, adamın şertlerini ulaştırmak için görüşen adamlara, yani demokratik opozisiyası her vakit bolda veriyor. Avrupa olsun, Amerika olsun, Türkmenistan olsun, Türkistan, Kırgızstan, Rusya olsun tapalıyor. Onun hem Murat Nagovi gurrum ettik. Kara Govu malumatımızı dinleyicilerimize getirdik. Şunu başardığımızdan düşündürdük. Hep yön verse olur. Yani demokratik opozisiya. Hawa şu ýerde keseýinkä wagtymyzy alyp durmaly. Gyzyklansaňyz görüp bilersiňiz bu haýsy gepleşiginde ogrular ýeňermi gyzlar diýen Erkin Türkmenistan TV Akbel Saparyň kanalyndan izläp bilersiňiz ildeşler. Indi size soraw berjekdimin. Şul adamlar bilen birleşip bolarmy? Ýanky özleri diýerler, biz diýä birleşek lemiz bilen birleşdik diýip görkezýärler. Ýanky birleşek diýenler ha ekranlarda görýänleriňizdir. Ondan başga da bardyr öz birleşenleri. Ýöne hökman bir iş etjek bolsaň, siziň bilen bileli gujaklaşyp iş etmelimi? Oňa da soraw bar. Siziň ýanyňyzda bolupmy iş etmeli ýa-da näme üçin biz diýemizok bu sözü birleşeliň, goşulşalyň diýip aýdamyzok. Sebäbi gurucu mejlis Türkmenistany umumyň gurucu mejlis diýilen bir guruluş bir ýurdu gurýandyr. Bu dünýäniň taryhynda da, şuňky taryhymyzda da, geçmiş taryhymyzda da şeýledir. Gurucu mejlis bir ýurdu gurýandyr. Siziň näme ideýaňyz bar? Siziň näme pikiriňiz bar? Düşünjäňiz bar? Ýanky belki biz edýän işimiz ýalňyşdyr. Suwut edin. Gurucu mejlis gerek geldi, suwut edin onu, gerek geldigine.
ýa-da ýene Murat Urban, onam görürsüňiz men bärde album geçirmem durmadym da wagtymyzy alyp oturmalykany uzagam etjekkä. Diýär ýene birleşeliň diýärde Sapar Söýünow. Neme hal Murat Söýünow diýär gelsin ýa gelli käriz gelsin ýa o saparklym gelsin diýär ýöne 3 gün mundan öňem olara ogry diýip ber, at ogrusu diýip ýörler. 3 gün mundan öňem. Bunem ýene de gel biziň bilen goşulýar. Ýagny biz kim bilen? Haýsy Murat bilen birleşmeli? Dünkü Murat bilenmi? Şuň ýerdenki Murat bilenmi? Ýa gün örtanky Murat bilenmi? Ýa akşamky Murat bilenmi? İlki bir özüňi tana, aýnanyň öňüne geç. Men kim diýip özüňe soraw ber. Erkek boldy, mert boldy. Kimdiňi tana. Biz tanaýarys. Kimdiňi. Näme oýun oýnajakdyklaryny bilýäris. O metjek bolýan oýunlar şu. Birleşeliň diýerler, soňra da birleşen oklar diýbem. Halky dagatmak 2020-njy ýyldaky edilen iş. Edilen oýun ýene de şol ýanky ellerinde başga hiç hilli bir malzemesi ýok. Şol KGB'niň berýän malzemesi. Öňkü ulanyp gelýän abdallary, instrumentleri, başga hiç bir zat ýok. Dün 2 gün mundan öň, 3 gün mundan öň at ogrusu diýip beren gelli käri dewi bugün hakly çykdy. Türkmenistandan öz hakyny, özüniň ogru däldigini, ogurlaryň şu atky rejimiň başyndaky, şu atky hökümetiň başyndaky oturanlaryň özleri digini bütün dünýäniň öňünde suwut etdi. Gelli käri. Indem gelli käri boldy. Allahym Rahim mundan öň gelli käriň üstüne aty bilen atyp berdi. Inni çykýarda gellaga boldy, ýulya gelleje boldy. Ýene de birleşeli. Soňam ýene şu ülkeden çykyşynda ýene de maýdýarda, "Ay biz diýär köne nemelenmedi unudalyň" diýär. Biziň siz bilen dawamyz ýok, hiç biriňiz bilen. Hiç biriňizi bilen alyp bilmeýän dawamyz ýok. Gelmek isteýäňizmi? Gurucu meclis se gelip sözüňizi aýdyp bilersiňiz, tekliplerinizi aýdyp bilersiňiz. Ideýalaryňyz bardyr. Belki biziňkiden has gowy ideýaňyz bardyr. Onu aýdyp bilersiňiz. Ýöne ben Murat Urbanyň ideýasyny 2020-njy ýyldamy Saparaga bilen çykyş edende görüpdim. Her kime $500 pul berjek diýdi. Saparaga nerden berjek onu diýdi. Paktan pulundan berjek diýär. Bu seniň ideýaň. Hemem ýene de bir zady atladyp geçmek isleýärin. Gurucu meclisiň içerisindäki hiç birisi, ne hal Murat Söýünow, ne Sapar Klymow bu neçeni prezident boljak diýip ýa-da prezident diýilen sözüni, şo taýda prezident bolmaly diýilip bir söz agdan ýeri ýokdur. Onu siz agdadyňyz. Bunu magdaw atýarsyňyz. Biz şo bir ideologiýamyzyň başynda durýarys. Türkmen halkyna, umuman türkü döwletleriň hiç birisine prezidentlik wezipesi bolýan däldir. Prezidentlik türkü döwletleriň hemmejesine haramdyr. Çünkü gördük. O taýda diňe parlament işläp biler. Parlament bolmadyk ýerinde ýurt dagaýandyr. Soňra näme üçin diňe birleşmäliň, geçmäliň diýilen gurulary diýýäňiz ýöne näme üçin Türkmeniň tarihinden gurrun edeňiz o. Näme üçin syýasy reformadan gurrun edeňiz o. Näme üçin ykdysady reformadan gurrun edeňiz o. Näme üçin nörüňiz kän? Biz edi oturýarys, biz işimiz edi oturýarys, işläp oturýarys. Birleşmegem bolup göremiz o. Birleşeliň diýip çağırjam bolamyk. Öz ýolumyz bilen, öz işimiz bilen gidýäris ýöne. Bu ýerdäki oýnalajak bolýan oýun ildeşler ýanky öňe aýdyp geçişmýäli KGB'niň 30 ýyldan bäri Türkmen tarihiniň 30-34 ýyldan bäri oýnap gelýän oýuny. Birleşmedi, Türkmen agzy birdäl. Ine bunu bilipsiňiz. Türkmen hakykatdan hem agzy birdäl.
Bu taýyna hak berýän size. Bunu dogry aýtýaňyz, hakykatdan am agdy berýän sebäbi nähä türkmeniň halkyň arasynda agdy berilip, ondan söz etmek gerek gal, maşgalaň arasynda da agdy berilip ýokdur şu an. Maşgalaň arasynda da. Soňam her gepinde Murat Gurbanowyň gurruny Berdimuhammedow günäkär diýersiňiz. Biziň problemamyz, halkyň problemasy Berdimuhammedow däldir. O Berdimuhammedow bolman, Amanow bolup biler, Gurbanow bolup biler, Muradam bolup biler. Her kim bolar, olaram bir netijedir. Halkyň içinden çykan netijedir. Onuň bir düýp sebäpleri bolmaly. Sebäpleri näme üçin gurrun edeňiz o? Netijäniň gurrun edýärsiňiz. Sebäpleriniň gurrun ediň. Bileliň siziň kimdiňizi bileli. Ýagny biz bir adamyny görmek isleýäris. Biz Murat Gurbanow diýip ady ýazylan bir kişiniň hakykatdan Murat Gurbanow bolmasyny görmek isleýäris. Biz garşy däl size. Siziň bilen dawamyz da gowkumyz da ýok. Ýöne siz özüňiz bilen öz meseleňizi çözüň ilki. Öz meseleňizi, öz araňyzy özüňiz çözüň. Her biriňiz özüňizdäki problemany çözüň. Men kim diýiň özüňize sorag beriň. Men düňkü Murat Gurbanow ýa şuňkymy? Soňra näme üçin tapar iqlimyň topary, hal Murat söýüniň topary diýäňiz o beýle däl. Milli Halas Etiş Komiteti, gurucu mejlis. Bunu erkek bolunda, mert bolunda adyny tutmany başaryr. Türkmeniň taryhynda ilkinji gedek döredilen Milli Halas Etiş Komiteti we ilkinji gedek döredilen gurucu mejlis bardyr. Bunun gadyryny bilin, bunu suwuny çykarmana çalışmaň. Beýle ederseňiz, beýle etmegi dowam ederseňiz, öz awraýyňyzy gaçyrarsyňyz, özüňizi maskara edersiňiz. Biz işimize dowam ederiz. Biziň işimiz täze Türkmenistany gurmak, täze Türkmenistanyň syýasy reformany, ykdysady reformany geçirmek, bazar ykdysadyetine dolulugyna geçmek, yer su reformasyny berip, şahsy ýeçilge geçmek, iň esasy lüstrasiýa etmek. Iň esasy. Siz bir gelejek agdadyňyzmy? Syýasy reforma geçmeli, lüstrasiýa geçmeli diýip. Agdadyňyzmy? Ilki şo zatlara barın. Şo zatlar bolmadan Türkmen halky halas bolup bilýän däldir. Türkmen halky ýok bolup gitmelidir. Ýa şu ülkede oturan çykyşynyň arasynda ýene-de bir oglan getiripsiňiz, adyny ýadyma, adyny bilemok. Men kän bir gyzyklanamam o aktivistler bilen. Yarım orço, %90 orço, %10 türkmençe gepleýän bir oglan. Düňkü gepleşigine dälmi ol? Hal Murat söýünifi öňümden çyksaň näme derini görün. Şoň bilen birleşmeli. Siz kim? Kimdiňizi düşündürün bize. Özüňizi halka tanadyň. Erkek bolsaňyz, mert bolsaňyz. Ine şu zatlary biraz menen gyzgyny bilen bulara jogap bermek istedim. Bunu ne ertir gurucu mejlisiň ýygnanyşy bar. O taýda da gurucu mejlisiň agdalary bilen ara alar. Sebäbi ýem birleşeliň oýunyň oýnanyp görülendi. Murat Gurbanow bu oýuna başlany esli jawap doldy. Bir gün birleşýän adamlar bilen birleşdik diýerler. Bir gün gelin birleşeliň diýerler. Ýöne kim bilen birleşjek? Adamlar diýäňiz, o adamlaryň atlary bar. Atlaryň arkasynda guramalar bar. Bir giden ideologiýalar bar. Siz entek olary agdap bilmäne, özüňizi kiçilik bilýärsiňiz. Bu diýmek näme bolýar? Siziň samimiýetsizligiňizi ortağa çykarýar. Siziň kişi bolup bilmeýänligiňizi, şahsiýet bolup bilmeýänligiňizi ortağa çykarýar. Hakyky meseleler kana Türkmenistanyň içinde diňe birleşmek mi galdy? Mesele diňe birleşmekde bolsa, müň gedek birleşeriz. Hiç problema däl. Ýöne ondan başga meselemiz kän bizim. Olar hakynda gurrun ediň, halka aýdynladyň, halky düşündürüň. Belki öň ýalňyş işler edensiňiz, onan bagyşlap bileriz. Ýöne bu dogry ýoldaýdyň. O biz geçmişde şeyle işler etdik.
ýöne ýalňyş ekeni, ol işler bilen boljak gäl ekeni diýip dogruýyňyzy aýdym. Samimy bolun, samimy, erkek bolun, mert bolun. Ardan namusdan gurrun etjek bolsaňyz, ilki özüňizi tanap, kimdiňizi bileli, haýsy Murat Gurban bilen birleşmeliligimizi bileli. Biz Murat Gurbanlara mentek seljerip bilemizok, her gün her hil Murat Gurban orta çykýar. Bolýar ildeşler onda hemmelere akşamyňyz haýyrly bolsun diýär. Guruji mejlisiň ýygnanşygynda görüşeriz.